Hormatly prezidentimizin paratatly ýol başçylygyna garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistan döwletimiz innowasion ötüş ýoly bilen anamly öňe barýar. Täze websaytlaryň, şeýle-de mobil programmalaryň köpçülikligiň ulanışa girdilmegi ulanjylar üçin ören amatly mümkinçilikler döretdi. Aşgabat şäher hekimligi tarapyndan paýtagtymyzyň ýaşaýjylar üçin sanly hyzmatlar portaly we sanly şäher mobil goşunmasy ýoly goýuldy. Indi raýatlarymyz bu onlaýn hyzmatlar arkaly gymmatly wagtlaryny taşytlap, cemaat hyzmatlaryny, ýagny suw tölegini, zirdibil tölegini, jaý cemaat hyzmatlarynyň töleglerini onlaýn görnüşde töläp bilerler. Bundan başga da gerekli guýanamalaryny hem onlaýn görnüşde sargyt edip bilerler. Munyň üçin ye.aşgabat.gov.tm talgyty bilen saýta girmeli. Saytyň ähli mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin ýaşaýan ýeriňiz boýunça degişli ýaşaýyş jaý ulanyş müdirligine barıp şahsy otagyny döretmek üçin login we açar tödüni alyp belletmek zerurdur. Çünki bu programma degişli edara kärhanalary bilen maglumat kommunikasiýa torlary bilen ara baglanyşykda işleýär. Baş takypada guýanamalar agy suw tölegi, jaý cemaat hyzmatlary bölümler ýerleşdirilendi. Suw tölegi düwmesine basanyňyzda agy suw hyzmatlary portaly açylar. Agy suw tölegini hasap belgiňiz ýa-da salgyňyz boýunça amala aşyryp bilersiňiz. Hasap belgiňiz arkaly töleg amala aşyrmak isleseňiz, hasap belgiňizi, şeýle-de hödürlenen misalyň jogabyny öýçüklere girmek arkaly amala aşyryp bilersiňiz. Hasap belgisi näme? Munyň üçin siz Aşgabat Agy Suw Edarasyna baryp, şol ýerden hasap belgiňizi alyp bilersiňiz we şol hasap belgini cemaat hyzmatlary tölegleriniň beýlek görnüşlerine hem ulanyp bolar. Salgy boýunça agy suw tölemek isleseňiz, ýaşaýan etrabyňyzy, köçeňizi, jaý we otog belgiňizi, hasap belgisini ýazmak ýeterlikdir. Indiki adymda hasap belgisiniň sanlary girdiňizden soň tölemeli pul meçhurňyz awtomatik usulla hasaplanýar. Hasaplanan pul meçhuryny aýlyk ýa-da eslenlik altyn asyr karty arkaly töleg edip bilersiňiz. Eger de siziň ýaşaýan salgyňyz barada maglumatlar ýok bolsa, onda siz ýaşaýyş jaý müdirligine degişli resmi namalaryňyz bilen baryp maglumatlaryňyzy girdip bilersiňiz. Ähli maglumatlar tiz wagtda hyzmatlar portalyna ýerleşdirmek işleri alınıp barylýar. Guýanamalar bölüminiň üstü bilen raýatlarma ýaşaýan ýerlerinden gerekli guýahatlar üçin ýyt bilerler. Munyň üçin guýanamalar bölümine girin. Şol ýerdäki resmi namalar düwmesine basyp, gerekli resmi namaňyzy saýlap, berilmeli edaranyň adyny ýazyp, ugrup düwmesine basyp, sargyt edip bilersiňiz. Resmi namalaryň taryhy düwmesine basyp, resmi namaňyzyň ýagdaýyny barlap bilersiňiz. Şahsy otog bolmadyk raýatlary hem gerekli resmi namany saýlap, telefon belgiňizi hemde hödürlenen misalyň jogabyny girdip dowam etmek düwmesine basanyňyzdan soň telefonuňyzda tasdiklaýyş kody geler. Şol kody girdiňizden soň tasdiklamak düwmesine basyň. Açylan sahypada ýerleşdirilen soraglara jogap berin. Ilki bilen ýaşaýan etrabyňyzy, köçeňizi, jaý we otog belgiňizi, adyňyzy, familiýaňyzy we pasport belgiňizi hemde bermeli edaraňyzy ýazyn. Soňra ýyl tutmaňyz kabul ediler. Şeýlelik bilen özüňizde oňaýly wagtda guýahatyňyzy degişli ýaşaýyş jaý müdirligine baryp alyp gaýdyp bilersiňiz. Jaý cemaat hyzmatlary bölümine girenňizde peýdalanýan hyzmatlaryňyz açylar. Bu hyzmatlaryň üstüne basyp ansatlyk bilen töläp bilersiňiz. Bu hyzmatlar portaly Aşgabat şäher hekimligine degişli ähli ýaşaýyş jaý müdirliklerini we paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryny bir ýere jemleýän uly maglumat tor bolmak bilen raýatlarymyz üçin berilýän hyzmatlary ýeňilleşdirmekde amatly çözgüt bolar.